Essalamu aleýkum mähriban adamlar. Salam aleýkum mähriban doganjyklarymyz. Ine teswirlerden atly gepleşigimiziň 10-njy sanyna başlaýas nesip bolsa. 10-njy. Watan daýhan birleşigi. Batam. Sag bol. Kommentariýada ýazypdyrlar rahat. Aha. Şu barýan jigimiziň dogany ýazypdyr. Salam dogan, meň jigim Durdyýewa Aýgül 97-nji ýyl diýýär. 8 ýyl bäri inwalid diýýär, Watanda ýaşaýar diýýär-de Murgapda. Ýekeje gyzy bar, çagaň gören zady ýok, begendiräýiň diýip ýazypdyr. Ana, begendirmäge ýene-de bir mynasyp adam tapdyk. Gördüňizmi? Şol öňki nemämizi görüpdir diýýämi wideo? Neme diýýär, Ýolötene baranyňyzy gepleşigi görüp diýýär, çaga aglatdy diýýär-de. Onsoň bize-de gelmezmikä diýip, şo dogany ýazypdyr-da ýörite. Onsoň doganam ejesine aýdýar, şun ýaly, şun ýaly diýýär welin, ejesem begenip, olam aglap, şo gije diýýär, düýşümde sizi gördüm diýýär-de, mamasy. Özem barça birinji, ikinji sapary däl, näçinji gezek ýazyşy dogry dälmi Mekan? Sekiz gezek ýazypdyr-da. Sekiz gezek. Sekiz sany kommentariýasy bar eken. Özem hakyky bir ýöne bolgusyz zat üçin däl, ýa gel göresim gelýär, eýle beýle, hakykam jan edip seni gowy görýän eken. Hawa, tutuş maşgalasy bilen şeýle diňleýän eken aýdymlaryňy. Hawa. Biram gyzjaşym bar diýýär. Men dogany ýazýar-da, edil özi bilen gepleşip göremzok, biz ýazyşyp göremzok. Aşgabat Çaryň gyzy diýseňiz tanamaýan ýok. Aşgabat Çaryň gyzy. Hawa. Onda näme Batyrjan? Posýolkadan Watana tarap aýlandyk. Ene. Gitdi onda. Howa gowy. Ýollar gowy, howa gowy, nastreniýe gowy gideris. Hawa, o da şükür. Aşgabat Çarylar nirde bolýar jigim? Aşgabat Çary? Hawa. Gyzjaşam bar ýarawsyzrak. A, neme? Şundan göň gitýäň. Aha. Ozaňa magazin çykýandyr. Aşgabat Çarylar nirde? Aha. Çepden sagdamy? Sag bol. Salam, ömrüň bolsun. Baça. Geldik. Ine nesip eden. Daşlaşyk bolup baraýjakmy? Daşlaşyk. Adam. Geçen sanda ogry boldum, bu sanda daşlaşyk boldum. Indi jümri bolarsyň. Ýöne işlere bor diýmeli bolýar-da. Näme edeýin men? Onda Mekan paketlerini kömek eder. Ýör, ýör, ýör. Aýak hereket etdik. Gaç gaç gel. Kim aýdy? Ejem. Bar çağırdyr. Papaňa salam bar ejeň çagyra. Wiý, sen gyz agşymy? Meni tanadyňmy? Gel bäri. Ha? Jan eýdim, gel aý tanada. Gyz agşy eken. E, diňe diňe kiňmi öýde? Hiç kim ýokmy? Meren alan şuny. Salam aleykümler. Gowy häzirler, gelen gelen. Çalas ağlajak. Çalas ağlajak. Tanada ýene. Mekan alarsyn. Alarsyn. Ha ba ba. Gel gel. Gel gel doganjyk. Girjekmi? Gel gir. Gel senem çyk dogan şöyle gel. Düşürjek düşürjek gel. Durmuşumdan azaşyp, aýrylyşdym, aýryldym. Ýekeje çagam bilen agyr günde men galdym. Barara ýer bolmansyň, ejemlere men geldim. Sydyrylman öýümize, Ýa beýle beýle. Olar aglasyn aglasyn aglasyn. Atam öýüme Ýat ýat beýle. Sydyrylman öýümize, Gaýgy-gamda men galdym. Sygmadym, sygmadym, Atam öýüme sygmadym. Sygmadym, sygdyrylmadym, Men öýümize sygmadym. Ullakan ekene menem kiçik gyz bardyr öýtmän kiçik bir jagallynda menem kiçik gyz berdim meni. Komediýalaryňyz oňaşlykmy? Gowmy sen? Ha? Nähili ýagdaýyň özüň duýşuň? Beýle öwürsem bolýamy seni? Ana şeýle öwreli. Ha berekella. Süpür süpür ejem gözüni süpürip ber. Gyzjagaz ady näme muň gyzyň? Ejegül. Ejegül. Vallahi ejeňe gowy seretýäň. Ha gyzjagaz gowy seretýändirler bular gowy. Gerek. Gerek bile hökman gerek. Tüweleme. Sen nähili? Vallahi özüň gowy duýýaň dämi? Gowy. Boldy şo, maladis. Begendiňmi şu wagt? Ýaman. Indi hasam gowy bolar nesip bolsa. Ýörite näçe gezek ýazypsyň. Tüweleme ýaltanma. Malades. Allajan janyň sag bolsun. Siziňkem. Nesip bolsa gowy bolup gidersiň. Nesip bolsa. Hemme zat Allaň elindedir gyzym. Hiç wagt umytdan düşmäň. Hemme zat Allaň elindedir. Allaň gudraty bilen nesip bolsa gutulyp gider inşallah. Şu ara ýazýan kämän hemmesine ýetişjem bokda ýöne. Şeýlemi? Şeýlemi? Bärde dälmi bu adres? Işde. Şeýlemi? Aý wara. Gelip gitdi diýip aýt. Şu gürleşäýse täzeň bilen şol. Geçen jan ötürdi sen. Aýlaý, aýlaý bol. Aýla mama gaçan Nirde ol? Işde. Işde diýen bir gürleşdireni gelip diýip aýdaly. Kärende işe gitýär. Aý bor telefon ýanynda dämi? Adam on walla ýetişmeýär serediň. Näme ady eje? Altyn. Ha? Altyn. Altyn. Salam aleyküm. Saglykmy? Altyn dogan sizmi? Hawa. Tanadyňyzmy? Waý, biriniň sesine meňzeş görýän-dä. Seredani. Bir zenan bar ýer ýüzünde, ol meniň ejem bolma. Batyrjan, gowy, gowumy? Gowy. Gaty gowy. Siz nähili? Aý. A? Gowy gowy Hudaýa şükür saňa nätmeli bilme. Gowy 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 Hudaýa şükür. Waý men seň bara aýdymyňy höwes bilen diňleýändirin ballam Saňa dönen ömrüň bolsun dilegde bol doganjygym alkyşyň ömrümizi zyýat etsin. Janyň sag bolsun. Sylap gelenine sag bol. Sag bol doganjygym sag. Aý şo begendirip otyryn bulary. Bul begenjinden aglap otyr şo. Deme aglasyn deme deme deme. Köşeşsin gowy. Dem, dem. Häzir gowy aýdym aýdyp berjek. Görýän adamlar. Tamam, Allajan jany sag bolsun. Hemme zat Allaň elindedir doganjygym. Nesip bolsa gutul. Gowy gider. Sag bol doganjygym. Hojalygyňa bereket, agzybirlik, yrsgalyň kän bolsun. Gyzym, gyzym. Ine nesip bolsa şuny ýaljak ýene aý ýaly bolup gider inşallah. Sag bol doganjygym, toýda görşeli. Sag bol käbäm. Sag bol käbäm. Gerek gelince soň öz-özi boldumy nähili? Kameral. Kelläme operasiýa etdirdim, durmuşa çykdym. Durmuşa çykdyň, onsoň gyzyň bolansoň boldumy? Gyzym bolandan soň 5 aý. 5 aýdan soň. Şu 5 aýjaka boldum-da. Kellämden çiş aýyrypdym. Ýoldaşym şo bada bolnitsa taşlap gaýtdym. Näme islegiň bar? Batyrdan bir aýdym. Baýaw aýdym laňyr. Hany näme aýdym aýtdyrjak? Näme aýdym? Beýleki dostlaryma aýdyp beräýiň. Bolýar. Çyn dostlar. Bolýar. Owaldan-a hiç kimiň başyna iş düşmesin. Iş düşäýse başyna, çyn dostlary gaçmasyn. Goý ýaşasyn çyn dostluk, onsuz ömür geçmesin. Dost nähili dostlugyn işiň düşse bilersiň. Çyn dostlar kyn günde dost, ýykylan çagyňda dost, hassa wagtyň halyňdan habar alsa şonda dost. Dostum kän diýip begenme, synag kändir öňüňde, hak dost galar ýanyňda, Bir kösenen ýeriňde diýýär. Aý berekella. Dostlaryňy tanamak üçin bu zatlar synagy bähbit gowy bolandyr aýta. Nesip bolsa gutulyp çyk. Ýaňky ýaly aý ýaljak bolup gidersiň inşallah. Hany ýene bir aýdym aýtdyr, ýene bir aýdym aýtdyr. Garaş häzir neme aýdym. Janym ejemmi? Ýok. Dur dem aljyratma. Howlukma özüň aýdaý. Wah irdenem şony agzap oturdym. Gelseler şol aýdymy aýtdyr. Adam tolgun sowara. Ýatladaý aýdym ejeň diňleýän aýdymyny. Ýok bu bilýän däldir. Soňky çykaran aýdymlarymy? Gaňňalyň oýnuny ana ýada düşdi. Nao. Gaňňalyň oýunda Tejende galdy. Meniň ýigit wagtym eý, seniň gyz wagtyň. Ok geçmez ýylgynlaň içinde galdy. Meniň ýigit wagtym eý, Seniň gyz wagtyň arada aýlandym Tejen ýerlerine, Ýaşlyk ýyllarymyň how geçen ýerlerine, Seredip göz ýaşyň seçen ýerlerine. Geçirdim bir gije, bir gündiz wagtym, Gaňňaly hem otyr öňki ýerinde, Toraňňy hem otyr eý öňki ýerinde. Bir tapmadyk zadym öňki ýerinde. Meniň ýigit wagtym eý, seniň gyz wagtyň. Gijelerem aýdyp beräýiň-dä. Nememi geçen günem salsam ýada, şomy? Şol gijeler düşýär ýada, duşuşyp dogaýly gije. Owadan gözel maýsa, gijeler aýly gijeler. Duşuşanja gijelerim, Gijeler, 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 Wada beren gijeleriň. Aý sag bol a. Sagja bol. Ana döneýin aýdymdan doýma ýok. Janyň sag bolsun. Ýöräli. Dilegde bol. Begenersiň a. Bizem senden dilegde bolarys inşallah. Bizden razy bol. Sag bol. Bolýa bol. Allah razy bol. Hemmämiz. Aýlanyň gelin. Ýok, ine çaý içiň ene. Hiç kaka çaý içiň ene. Bir aýlaýjy. Buyurun. Boldy. Kerimjan, senem ejeňe gowy seret, barmy? Akyl ýüz ol, barmy? Jana gyzym men. Bana gyzym, ullakan jigit kim? Malades, malades, malades. İnşallah nesip bolsa, işlemden gelip dur. Sag bol, janyň sag bolsun Allah. Nesip bolsa. Me, ne kiçijek. Sag boluň. Salam aleyküm. Tamam jan. Oçurtma, gowy işler, öýler gowmy? Çagalar gowmy? Sag bol, sag bol. E şu wagt indi ikinji ýeri, sag bol. Irden geçişdigimizden. Edara işgärleri bilen ýok, eder, hökman eder. Etmesek bolmaz-a. Jigim deýin gollanym, bile jüýnüpdi. Ösüp bile Seret bu eýledi meni. Seret bu gün neýledi meni gara saýlady. Ina, Mekanjan, görýäň begendirdik. Adamlaryň duwanam şeýle aýdym aýdym. Bar, owadan üstüne köpüsi. Allahdan jigimize-de Allah şypa bersin, onkusy abat bolsun. Saglyk iň uly baýlykdyr. Şeýle bolsun. Sag bol. Janyňyz sag bolsun. Indiki tesirlerden. Hawa, indiki gepleşigimize çenli sag boluň. Ýaradyk.